Hormatly prezidentimizin berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwründe ýurdumyzda göýek bakça ekinlerinden bol hasyl öndürip, azyk bolşugyny döretmek barada görkezmelerini üstünlükli ýerine ýetirmekle işçiň goşulan Mary welaýatynyň göýek ekrançylary şu ýyl 9000 hektar meýdana ýazlyk ýer almasyny ekdiler. Ekrançylar tarapyndan bu azykly ekiniň sebitiň toprak hem howa şertlerine ýokary hasyl berýän keselleri durnuklu görünüşlerinin agroteknik möhletde ekilmegi ýazlyk ýer almasyndan oňat göwgörş almagyna şert öretdi. Beýlik göýek bakça ekinleri bilen birlikde ýer almasynyň bol hasylyny öndürmeň baý tejribeni toplanan Mary welaýatynyň ekrançylary şu ýylla azykly ekiniň bol hasylyny mäkäm düýüm tutmagy içine giň ýerim berdiler. Ekinlere göýgöş suwuny agroteknik möhletde beren ekrançylar ekinleriň hatar ara bejergisini ýokary hili geçirýärler. Bu işde hormat prezidentimiziň dünýäniň öten döwletleriniň önüm öndürjilerinden satyn alyp beren ýokary öndürjükli owa hazır tehnikalary, kämil gurallary kärendesi ekrançylaryň hakyky daýanjy bolup durýar. Ýarlyk ýer almasynyň hatar ara bejergisiniň öz wagtyny talabalaý geçirilmegi üçin Mary Owa hyzmat öňümçilik birleşiginiň etraplardaky owa hyzmat öňümçilik kärhanalarynyň tehnikalarynyň ýeterlik möçber jemlendir. Bu bolsa ekinlere daýhan ihlas bilen ýyda gedip, bol hasyl öndürmek ugrunak asyrly işlere barha giň germermeklige ýardam berýär. Durnukly ýokary hasyl almagy döwletimiz tarapyndan döredilen giň şertleri, gündelik işlerini duýup işleýän welaýatynyň göýek ekrançylary häzirki günlerde ýazlyk ýer almasyny mineral dökümler bilen imitlendirmek işine hem giň gerim berýärler. Elbetde welaýatynyň göýek ekrançylarynyň işine alymyň gazananlary bilen gadym daýhançylyk tejribesiniň puta utgaşdyrylyp alınıp barlýandygy bellälikdir. Daýhan ihlas arkary ekinler gün-günden ötüp boýalýar. Ýazlyk ýer almasyna ýyda etmek işleriniň welaýatyň etraplaryna talabalaýyk alınıp barylmagy ekinlerden bol hasyl alynjakdygyny bolan pogtolanýar. Mary welaýatynyň göýek ekrançylary bol hasyl almagy döwletimiz tarapyndan döredilen giň şertler üçin türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyza hemde hormatly prezidentimiz Arkadagly Gahrman Serdarymyza alkyş sözlerini aýdýarlar.